Ine şu meseläni açyklap aýdaýlyň. Meselem, zyýaratgahlara gidilýär, damak çalynýar ýa bärde damak çalynyp äkidilýär we şu meseleler. Inşa-Allah, çolaşmar ýaly, sadaja bir zenana türkmenini bir düşüner ýaly hyzmatyňyza ýetirerin. Tä açyk bolsun, siz-de inşa-Allah beýleki musulman doganlaryňyza gowy düşündirip aýdarsyňyz. Hak musulmançylyk we hanafi mezhebiň açyk meselesi. Öwwelene Butuň düýbünde damak çalynýar diýdigi näme diýdigi? Galel imamun Newewi fi şerhi sahihi Muslim, Emmez-zebhu li gaýrillahi teala fel-muradu bihi en ýezbeha bismi gaýrillah, kemen zebeha lis-sanam ew-is-salib ew li-Musa ew li-Isa ala nebina we aleyhimussalatu wesselam fekullu zalike haramun bi ijma'il muslimin. Hudaýdan başga zada damak çalynýar diýdigi, eline pyçak alyp damak çaljak bolanda musulman näme diýýär? Bismillah diýýär-de, Bismillah, Allahu Ekber diýýär. Bismillahirrahmanirrahim diýeniň bilen-de işgäli ýok. Emma şu Bismillaň ýerine Meselen, Allaň ady bilen diýip damak çalynýar-da, Musaň ady bilen, Musa pygambaryň ady bilen diýse, haram bolýar. Şon Bismillah diýmeli damak çaljak bolan. Allaň ady tutulmaly. Ýa bir botuň ady tutulsa, Uzzaň ady bilen diýse, ýa Muhammet pygambaryň ady bilen damak çalýan diýse, şulaň hemmesinde damak çalnan zat haram bolýar. Şon damak çalmada Bismillah diýmeli. Allaň ady tutmaly. Ine bula bir gysgaja düşünikli gürrüň. Islamyýetda we Kuranda we Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamyň sözünde Hudaýdan başga zada damak çalynan iýmek haram diýýäni Bismilläh diýmäni başga zadyň adyny tutsa damak çalanda. Ki hiç bir musulman adam Bismillähden başga zat hiç aýtýan däldir bu bir görnüp duran mesele. An Sa'd ibn Ubada razyýallahu anh, Ýa Rasulallah, inne umme Sa'd matat, fe eýýu sadakah afzal? Medineli bir sahabaň enesi aýrylypdyr. Sa'd ibn Ubada, Ýa Rasulallah, enem aýryldy, men näme sogap iş edeýin, eneme sogap baryp dursun diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Al-ma, Medine-i Münewwerä suw gerek diýipdir. Bir guýy gazyp suw çykaryp bilseň beter gowy bolar diýipdir. Ylymly ahun mollaň içinde gezýän we keplerini gulak asýan jowan dost gowy gulak asaýly. Fehafara bi'ran we kale hazihi li ummi Sa'd. Rawahul imamu Ahmed we Abu Dawud we Nisai. Guýy gazypdyr. Suw çykypdyr. Oňam näme diýipdir şo sahaba? Hazihi li ummi Sa'd. Şu guýy men ejem üçin gazdym diýipdir. Gowy zatda. Ejem üçin gazdym diýdigi näme diýdigi? Belli zat ki, Allah üçin gazypdyr, sogaby ejem üçin diýdigi. Hazihi li ummi Sa'd. Men şu guýyny gazdym, ejem üçin gazdym diýipdir. Ýagny şol adama ejesi üçin gazypdyr, kafir boldy diýip bolarmy? Nauzubillah. Pygamberimiziň öz ýanynda aýdypdyr, şi meň ejem üçin diýipdir. Ýagny näme ejem üçin diýdigi? Aýdyň jogabyny, ýagny näme? Ýagny sogaby ejem üçin. Gowy zat, işgäli ýok zat daşy. Bes, damak çalynanda-da, men bir goýun aýtdym, men bir düýe aýtdym, men bir sygyr aýtdym, şony Ymam Ryzadan çürim, ýa Danyşman atadan çürim, ýa Behawetdin işandan çürim, ýa beýleki Goçmyrat ahundan çürim, ýa beýleki teberrik işanlardan çürim men damak aýtdym, bir malyň damagyny çaljak diýýäň, ýagny näme? Iň gowusy şyjyr aýtmak. Allaň razyçylygy üçin men şuň sogabyny Ymam Ryzak bagş etýän diýmeli. Men şuň sogabyny Danyşman atak bagş etmeden çürim damak çalýan diýmeli. Men şuň şu sogabyny Tekýe baba bagş etmeden çürim damak çalýan diýmeli. Esl Islamyýet, esl tüýs Hanafi mezhebiň berýän aýratçy. Bes damak çalaňda Allah üçin çalynýa, Hudaýyň razyçylygy we şo çalynan zadyň sogabyny näme etmeli? Hezreti Ali razyýallahu anh gurbanlykda bir wagt bir goş damak çalypdyr. We özi-de aýdypdyr, Ebu Dawud rowaýat etýär. Men şuny Resulullahyň tarapyndan çalýan diýipdir. Maňa-da aýtdy diýipdir, Men dünýeden geçemde bir meň tarapymdan bir goş damak çal diýip aýtdy diýipdir. Meň tarapymdan-da damak çala. Aýrylan adamyň tarapyndan damak çalamaly, Hudaý üçin. we sogaby şol merhum üçin. Şol pir, şol öwlüýa, şol hak pygambar we her kim. Ine gysgaça düşünilmer ýaly içerilerimize düşündirmeli. Men malyň damagyny çalýan, ýa palan pirden çürim ýaňky gürrüňle-de. Ýa Teke baba men damak çaljak diýdigiň näme bolmaly? Şony açyk aýtmaly oglaň şoň arasynda mesele açyk bolar ýaly. Şuň sogabyny Teke baba bahş edýäs, Hudaý üçin-de damak çalýas diýmeli. Bes, ýene açygrak aýdaýyn. Şoň iki zat islamda haram iýip bolmaýar malyň damagyny çalaňda. Biri näme? Biri şi biri. Hudaýyň adyny tutmany başga zadyň adyny tutup damak çalsa, bu bir belli bir zat, damak çalynan haram bolýar, islam ony haram diýýär, da iýip bolmaýar. We biri-de hamana bir zyýaratga, gadym butperestler indi butda-da, zyýaratga şol gabryň düýbüne äkidip, şuny eý gabyrdäki ýatan ine seni hormatlap damak çalýan-ha diýip düýbüne damak çalynsa o-da haram. Görnüp duran zat, bizä elhamdülillah häzir güne çili bir musulman şeýsipdir diýip eşidemizok. Tekrar edeýin, islamda ikisi haram. Biri näme? Hudaýyň adyny tutmany başga zadyň adyny tutýa. Biri-de şo maly äkidip, şo gubyrçylykda şoň düýbüne, şoň ýanyna äkidip, näme, sen saňa ýakynlamadan çürim, eý gabyrdäki ýatan, saňa men hormatlap, saňa ýakynlap şuny damagyny çalyp durandyryn ha diýip, Çak çekse, bir ikisi haram bolar. Fykhy Hanafiden ahun mollalar gözlejek bolsa, Bahrur Raik diýen Fykhy Hanafide düzülen mugtabar kitap, Kitabus Sowm, Babul Igtikafyň ýakynjagynda şu gürrüň açyk aýdylypdyr-da. Ine, bes, bitin şu mahal musulmanlaryň arasynda bolýa, men Danyşman ata damak çaljak, Ymam Ryza damak çaljak, Tekýe baba damak çaljak, haram diýip bolmaz bulara. Halal mal. Hudaýyň halalyny haram diýamaň. Bir neferden bir zat gürrüň eşdakana, ýo dogry dämişdik diýipde haram diýmeli däldir. Hudaýyň halal we haram meselesini ylmyny bilip aýtmalydyr. Hudaýyň adyny tutmasa, ýa şoň düýbüne baryp şony hormatlap damak çalyp dursa, emme onda näme bir toparla goýuny äkitýä şo zyýaratgada damak çalýa. Indi şu bir sorag-da indi. Bir sorag, şu äkitýän adamyň niýeti şu bolmaly. Şo taýdaky adamlara sadaka edip paýlaryn. Şo taýdaky garyplara paýlaryn diýip etse we şo taýda doga ederin diýse, şyň işgäli ýok. Şi-de Bahrur-Raik diýen fykh Hanefi kitabymyzda açyk aýdyp aýdýar. Ine, gysgaça Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ýaňky musulman molarlylara aýdypdyr, Butuň düýbünde damak çalnanlary iýmäň diýdigi, Allaň ady tutulmasa, we birde şoň düýbünde damak çalyp seni hormatlap damak çalýana diýilse şi ikisi haram. Ondan başgasy Allaň ady tutulyp damak çalynsa hemmeleri halaldyr.